Türkmenistanda paxta yığımın resmi taýdan başlanmagyna 3 hepde töwereg wagt bar. Muňa garamazdan Lewap ýylaýatynyň ekin meýdanlarynda hasyl eýýäm ýygnalýar. Bu ýerdäki ekin meýdanlarynda yerli daralaryň hem döwlet sektorundaky karhanalaryň işgärleri däkmet çekerler. Türkmenistanyň Gündogur tebitinde paxta yığımyň 20 awgustda başlananlygyny Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysy maglumat berdi. 20 we 21 awgustda ähli edaralaryň işgärleri ýerden sagat 7 ekin meýdanyna bolmalydy. Ýerden ähli ýerde öň penjeresini paxta 2022 ýazgyly awtobuslary görmek bolýar. Kärhanalar öz işgärleriniň hasabyna awtobuslary kirýe almaly boldular. İşgärler ýer sagat 6-da edara jaýynyň öňüne barmaly edildi. Ekin meýdanlaryna paxta ýygym 1 sagatlyk ara kesme bilen akşam 17-çe dowam etdi. Dip habarçymyz buyrugy ýerine ýetirmekden ýüze öwrenleriň işden kowulmagynyň duýdurulandygyny aýtdy. Büdjet işgärleri dinç günlerini paxta ýyp geçirdiler. Habarçy paxta meýdanlaryna öz işgärlerini uğradanlaryň arasynda Liwabyň bilim edaralaryny, Türkmenawadyň jemaat hyzmatlary kärhanalaryny, şäher suw düşünçiligini, energiýa bagwançylyk edaralaryny, aragatnaşyk agentligini, paxta ýygyrjy zawody, himiýa zawodyny agdap geçdi. Awtobus stansiýasynyň sürüjilerine hem paxta ýygyma gitmek tapşyrylypdyr. Habarçy käbirleriň özlerine derek hakyna tutulan işgär tapyp uğratmagy tynanşanlygyny, emma paxta ýygymyň başynda hakyna tutulan işgär tapmagyň kyndygyny, şonuň üçin köpüsiniň ekin meýdanlaryna gitmäge mejbur bolýanlygyny bellädi. Şeýlelikde döwlet işgärleriniň köpüsi dinç günlerini işläp geçiripdir. Şu günler okuw ýylynyň öňü sirasynda köpler çağalaryny mektebe taýýarlamagy howlugýarlar. Habarçynyň sözlerine görä yerli büdjet işgärleriniň mejburi işe çekilmegi dinç günlerini çağalaryna bagyşlamak şol sandy mektep üçin geyim hem okuw esbaplaryny satyn almak planlaryny puza çykarypdyr. Türkmenistanda büdjet işgärlerini owa hojalygy işlerine çekmek tejribesi onlar çylbäri dowam edip gelýär. Munyň bilen bilelikde döwlet işgärleriniň köpüsi paxta ýygmak üçin özlerine derek adam uğradyp zähmetine tölemek bilen bir wagtda özleriniň iş borjuny berja etmäge mejbur bolýarlar. Habarçylaryň sözlerine görä häzirki wagtda Lewap ýylaýatynda hakyna tutulan paxta ýygymçylaryň ortaça zähmet haky bir günde 40 we 50 manat aralygynda bolýar. Tebitde hususan mekdepleriň we çağalar baglarynyň işgärleriniň ortaça aýlygy 1300-1400 manat aralygynda. Awgust aýynyň başynda Azatlyň habarçylary paxtaçylygyň Balkan vilayetinde alınıp barylşy barada habar berdiler. Türkmenistanyň Günbatar tebitinde okuw jaýlarynyň mugallimleri we tebitdäki döwlet edaralarynyň işgärleri çürtüm işlerine çekilip 25 awgustda çenli paxta meýdanlaryna gatnamagy borçly edilipdir. Türkmenistanda paxta ekişi mart aýynda badaldy, hasyl sentýabr aýynyň ortalarynda ýygylyp başlanýar. Iş ýüzünde paxta ýygymy dekabr çenli dowam edýär. Türkmenistanyň medeniýet habarlaryna görä şu ýyl häkimetler 1.250.000 tonna paxta ýygmagy planlaşdyrýarlar. Adam hukuklaryny gorayan halkara toporlary Türkmenistanyň paxta puwdugynda mejburi zähmet ulanylmagyny ýygyderli tanqidlap gelýärler. Paxtany dünýäniň bazarlaryna eksport edýän Türkmenistanyň hökümeti tanqidlere resmi reaksiýa bildirmeýär. Bu aralykda dünýä bazarlarynda paxtanyň bahasy 30% ýokurlandy. Bilermenler bu görkezejiginiň adyndan soňky 10 ýylda rekord derejesine çykanlygyny aýdýarlar. Bloomberg habar gullugy paxtanyň bahasynyň ýokurlanmagyna ekinleri ýok eden adaty bolmadyk yssynyň täsir edenligini habar berdi.